Yine ayırdın. Aynen de normal. Başlayan onda toqquca. Olya kaptanın tesakiyesi insin görmey, yani şu bölük et, adam şehir kurumunda da göreyli, neticelerle başarsan borçlu da olanı. Vallahi. Selamun aleyküm ağam. Qawmy ýagdaýlaryňyz. Ve aleykümselam, Hudaýa şükür, gawy öz ýagdaýlaryňyz gawy müşahly. Allah canım ming şükür. Ağam endi bir tomaşaçylar toqqujaga diýip öňünden aýtdym-da, kim diýip haýran galýandyrlar. Bir mümkin bolsa özüňize bir tanışlyk berseňiz. Meni Hudaýa şükür hem Türkmen Sehrada hem Türkmenistan Milliyata vatanymyz muqaddes döwletimizde tanýýarlar. Hem de Daşaýurtda Kanadada da tanýýarlar. Kanadada ýaşaýan hadi 16 ýyl bäri. Onuna toqquç adyna, Türkmen ýylynyň adyna hem de toqquç adyna iki görnüşi ýetme Türkmen diline, hem fars diline de iki görnüşi bar. Hem medeni tarapdan, festival tarapdan hem de ýanky syýasy ýagdaýda Irany bolup geçen ýagdaýlardan olay YouTube'dan. Onu köplençem İran Türkmenleri ya fars millet olar görýärler. Öyle. Mesela toqquja, siz Türkmenistanda başta bir sizle gürleşende yaşadım, daha etdim diýdiňiz. Türkmenistana näçinji ýylda geldiňiz? Men 1983-nji ýylyň 15-nji maýyna bardym, ýöne pasportymda 25-nji maý diýip ýazdylar. 21 ýyl ýarymam ýaşadym Türkmenistan Milliýet Wagtynda dogry idim, çörek idim. Kemal'e geldim, Mahtumlu adındaki üniversitede okutordum. Elbette önkü adi Maxim Gorki'ti. Ona 1987'de girdim, 92'de de okutordum. Ondan sonra 2005 yılda Türkmenistan Milli Ata Vatanımızı terk etmeli oldum. Ne için, ne sebep? O sebebi ben Türkmenistan konstitusiyası boyunca ençeme yazdım, arada yazdım yolbaşçıları dağıtları rayetçılığı için. Raýatlygyn gynansagan bermediler. Ondan benim mecbur oldum Birleşen Halkara Gurumasyna ýüzlenip, otam Ženeva ýüzlenip, şoň isbilen Ženeva isbilen Daşaýurda çykmaly boldum. Elbette Kanada döwleti kabul etdi. Diňe menne de başga dostlarym kabul etdi. Şu dostlarym bilen gelip bu ýurtda mesken tutduk. Emma mesken tutdum. Öz watanymyza, ilimimize, günümüze hiç garşy gitmedim, garşan gitmez. Ýöne Gowanyas, Bisonyas ata watanymyň Atbaryan içki ve daşkı siyasetine paragaçlıktı ve asuda. İşler Atbaryanlı hem daşarkı yurtların meselesine hiç ili siyasi meselesine koşuşmayanlar ve öz içki siyasi meselesine koşuşturmayanlar. Ben Gowaniyan, Bisonyan. Onu hem yerde aytdiyan, Adram aytdiyan, Europe'dan aytdiyan. Böyle. Siz gideninize 16 yıl oldu diýdiňiz. 16 ýyldan bäri Daşaýurtda şeýleden mi? Ýalňyş meýilmasam. 15 ýyl bäri Daşaýurtda esasen men 38 ýyl boldy. 1983-nji ýyl bäri Daşaýurtda men öz watandan Türkmen Sehrandan aýry ýaşapýan. Benim atam ýogaly o ýerine aýratyn gurdum. O zaman onçulara girip oturmaýly, ýöne 16 ýyl bäri men Kanada döwletinde ýaşapýan. Doğru. Şimdi siz şu Türkmenistan'a bir gelip bir YouTube kanalınızda mı adasınız? Atavatan Türkmenistan diýipdi. Doğru. YouTube kanalınız. Şu YouTube kanalınızda ben siz şu yerde şu Türkmenistan'da 5 vilayet aýlantyňyzy aýt etipdiňiz. Endi şu giden ýyllarda şeýle näme tapawut Türkmenistan'ın içinde? Mene köp tawawut gördüm. Şu 15 ýyl boldy bir bar görmedim. 15 ýyldan soň bardym. Ata watanymyň ilme gülümne. Onu gördüm. Begenýän aýtýan elbette. Nime emigrasiýada ýaşlar gördüm. Ýaş oğlanlary, gyýlary. Oson başga edaralarda atlarda da ýaş oğlanlar, ýaşlylar zatlar hem döwlet ýaşapdyr. Öňkü ýagdaýlaryna zadyna. Hem de ýaşlar hem işe ýurtlarly edaralarda işläp ýörler. Diýsen gowunum açyldy, begenim, bisonym, şu bisonym hem begenim hem gelip YouTube'da da aýtdym. Nime narkotika garşy görüşýärlerini, ondan diýsen asudaçylyk, paragaçylyk ýöne sebebi käbir ýagdaý aýtyp berem, bizim dogry goňşumyzym ýok. Biri İran, biri Awganistan. Awganistana narkotik jesimlerge çýatdylar, adamlar daýly etdiler, onu ewne geçipdirler. Hem de İranyň hem dini propaganda etdiler, öz dillerini, şoňa meňde adamlar aňlaryny içeride zäherli etdiler. Adam şeyde olunga ewne geçipdirler. Diýsen mene bu begenim, onun hem de öz dillerini däpde surunly ew bolupdyrlar. Adam syýlanyş gördüm bir-biriň arasynda. Adam hormatly bir-biriň arasynda aýtjak bolýan adamny garyp ýaşasada hem çöreň bölüşip ýerlerde.
Son ýaly bir ýagdaýlar gördüm. Dogallam, garnaşlam, tanışlarymyň, kursdaşlarymyň, grupdaşlarymyň arasynda. Bir meherli, adam käsirlikli diýsen o ýagdaýlar gördüm. Oğlum, büýsonum, öz pullary we milli döwletleriň puly hem radiolar we Türkmen milli diline hem de telewizyon we Türkmen diline açan bolsaň aýdym saat şagalanly hiç erbes zatlarym dämi ýa habarlarda ýa radio telewizionydan aýtdyrmaýarlar. Oňa da begenim. Sebäbi adamyň ýüregiň çişiri oturanaky diýjek bolýan. Adamyň aňy zäherleje bolup duranaky diýjek bolýan. Bir parakatçylyk bir asuda gördüm da bir akamy ýellegdi. Yine gidesin geleyen öz watanım, öz ilim, öz günüm, öz doğan garnaşym, öz dogalym, gülür ýüzüm hatda men tanımaýarlar da gelip men mehmançylyga çağırıp hohzarlyk etdiler. Diýsen begenim. Gelin hukman diýär soňkalyk. Ana bolýa toqylja ne düşme Kanadada ýaşaýan diýdiňiz da? Kanada Toronto şehrinde. Indi şu bir şeylerek bir gyzyklandyrýar da meni. Yani hem adamlar şoňalyk bir watana garşy çykyş edýän adamlar bar da indi diýjek bolýanlarym. Şolar barada bir näme aýtyp berip bilýär. Meselem meni şolaryň atlaryna ma aýdasym gelenok da bolýan bada bir 5-6 sanaklar zatlar bar da. Şo ýurduň içine şo neme dip böler da ýanky ýurduň içinde işlediler da adetdiler soň köpse gaçyp gitdi da adetdi. Indi şolar boýunça şolaryň edýän işleriniň doğrumy? Şolar ýa edýän işler näme doğrumy? Şolaryň şu arada bir gurrun versen bir düşünceňizde bir goýdyň mene ýaşlarymdan daşa ýurtdan okuyanlar we işleýänler we sizin Türkmenistanda ýaşadyňyz, adetdiňiz, çöregiň, ýediňiz, gitdiňiz. Ana daşa ýurtdan nädir çillemer ýaşaýan duja diýjek bolýanlardan da bir şu an düşünje zat bolanda bir şu arada bir gurrun beraýsaňyz. Aýtgan zadyň 100% dogry. Men öňüm çykyşlarymda aýtdym. Näme üçin näme 1953-nji ýylda 1-nji martda adaptasiýasyny öğretdiler. Ýurduň içine şo öňü Sowet Soýuzy wagty şolara garşy edip daýadyp şo pikirleri öğretýärdiler. Ýurduň kemçiliklerini aýdyp ýa kemçiliklerini ulaldyp ýa düşmançylykyny öğretýärdiler. Onuň hem häzir hem YouTube'lar döredi emma bir nimeler bilen pikirlerini dinleýän. Emma pikirlerine bir netije alanýan zat ýok. Sebäbi düşmançylykly. Hiç için düşmançylykly sen bir bilen görüşende siyasi ýagdaý bilen görüşende ýa ekonomi ýa medeni ýagdaýda görüşende düşmançylykly görüşmeliler. Onu ýagdaýy aýtmaly şeýle bir ýagdaýlaryň bolýar, bir ýagdaýlaryň düzelýär diýmeli. Men şoň üçin men dünýä garaýşym ýa pikir etişim parahatçylykda we asudaçylykda we de düşmançylykda däl. Men öz doganymy bilýän, seňle men tawatym ýok. Seňle men tawatym hiç ýok. Näme üçin dilimizden bir, däpterimizden bir, medeniýetimizden bir, hudaýymyzdan bir, döwletimizden bir, prezidentimizden bir. Aýtjak bolýan zatym o zatlaryň dämi sen iň uly baha bermeliň. Görýärsiňiz da, goňşy ýurtlarda kan dökülýär, başga 7 ýurtlarda men adyny aýtyp geçdim. Indi İran nima, Irak we Siriýa we Yemen we Libiýa we diktator dip döwlet ýolbaşçylaryny uly mafiýa ulu devlet ayırdı da o yurdun işin gördü. Sebäbi gyzyklanýan zady nefte, gaza, paxta yurdun baýlygyna gyzyklanýar. Halkyň ösmegine, ekonomi tarapdan ösmegine, medeniýetine zadyna gyzyklanýar. Onu açyk düşünmeli gerek. Olan bilen aýtýan kepler gurunlary öň aýtýanlar ýa-da bir işte işläpdirler, şu işte de kawulypdyrlar. Ýa bir psikojeluk edipdir. Bir edilen işleri var da onu jekmejek aýtyp biljekmi? On Irakmen Aýgul Kakajanowa waty Gyla ýarym jemgyýetiň işgäri o da sebäp bolup däme geldi. Ýa-da men aýtdym düýbüniň ýaňyşdyňy dedim. Ýa Abdulqulif şeýle. Göskönü men gurgun etýän Abdulqulif diýip wagty men dedim o gunmataryň dedim oýnaw bolýatyňyz dedim. Yaman ýaňyş dedim. Sen aýtýan alparýan ýoluňyz dedim düşmançylykly hiç sen düşmançylykly bolmaly dedim. Dogry sen şahsy düşmançylygyň bar diýen Safer Murat Ataýew söylen dedim. Emma o şahsy düşmançylyk bilen syýasy düşmançylyk o aýratyň. Ýa öz ýurduňy gitmek ýa garşy nemetmek o aýratyň. Eşdiýärmi? Gara şoňal onu sen aýyrmaly aradan, ýa-ni syýasy ýagdaý bilen medeni ýagdaý bilen ýa şahsy düşmançylyklar sen olaryň tawatyn görmeli. Onun öz şahsy düşmançylyklary zatary adam şu düşmançylykly görüşýär. Ýok o görüşdär ol. Ol adamlar nemeti görýärler. Adamlar zaýlym. Indi käbir halkyň aň düşünjesini bulaşdyrjak bolup, halkyň öýde içinde çok golyalarda şolan şeyler mukaddiýany mene şeýle pikir edýän. Onuň üçin Türkmenistan ýaş oglary
Oğlanları kıyıları düşüncede yok orada. Biliyorlar ne hemen oyun vardır, ne hemen düşünce vardır, ne hemen propaganda vardır. O yurdun içine de ihtiyarlar onu. Kavri yaşlılarım, yaşlarım, zaten adaklar, radyatı ne hemen propaganda ettiler, anlar daylamak için, zehirlemek için. Ya yurdunda şunu yakılı şeyler. Yani onun arasında pul var. Pul yok ya da o azatları alanaklar. Tiyatı çöp başı kıyımlılama diyorlar Türkmençilikte. O pul olansan pul girdeceğin, pul olur kepedi oti. Ola öderkine de onun men anırsın bertin bilvotine. Näçil näilini edelini nämişedeni aňyra näil kulak keserlerden tanıyan ýekek edeniyor. Men olan içki medeniyetlerini gurunlaryny goşuşmak bolamak. Hey Türkmen saly diye Türkmen saly daşa ýurt diýär, öz ýurduňa ol. Türkmen dogallamyz diýmel, hosarlamyz diýmel, watandaşlarymyz diýmel, ýyldaşlarymyz diýmel. Şunu ýaşynýarly. Öz bir agyrsy we ýalyk bir düşmançylyk bolan ýerden tapan ýalyk musurdan tapan. Ýok, öz bir döwletiň ma sen, öz milletiň ma. Dogry sistem bilen pikirini dengelýän nädir? Ya ýaşaýyş durmuş bilen dengelýän nädir? Emma ol aýratyn gurulun. Öde men bilen hiç gaýsyny golla oturmak bolajak. Näli kep başlaryny, näli kep goturanyny, nirde nokot goýany, nirde ýaýatçyany, nirde hapy sözler ulanýany, näli zatlar diýebeti men özüm näme dil edebiýaty oturdum da, uniwersitede oturdum da. Nirde otur goýmaly, nirde nokot goýmaly, söz näli başlamaly, näli goturmaly, näli logika ulanmaly. O zatlar da hükmen adam bilamaly. O zaman bulardan gerek yok. Onun için bulara cevap vermeden sonra utyan. Gülsen utyan. Özüm aytyan zatlarım gülkünç. İnkav cevap şol. İnkav cevap vermesizlik ya gülmek. Öllere bir ikmanda diýdi. Öllere ikmanda bolansa Türkmenin bir ikmanda etjek bolýar diýdi. Şoňkýalak da olanky diýjek bolýan zatlarda. Elbette düşüncesini anlatıyor, öz fikrini anlatıyor, savadıını anlatıyor. Ne açıklar siyasi savadı var, ne açıklar bilimi var, ne açıklar düşüncesi var, ne hali siyasi görüşü var. Gözüm görmeli. Başka yurtlarda ne hali yurtlarda yağdaylar geçti. Mesela çünkü yağdaydan ya Kore ya da Japonya yani. Açıkçası Amerika iyi olanı sonra ne etti şunu yıkanın zaten şu adamın narkotik bilen doğru bir. Narkotik bilen zaylak başladı. Ama böyle olan düşüncesi yok, bilen kapitalizmin hemen oyları var. Ünveterinem oylar vadına düşünmüyor. Fikretya hava gelen parakatçılıkta demokratik yok. Adalet hiç yerde yok. Onun men göstereyim. Men kop yurtlarda yaşadım, gördüm. Ya okuyanım şu hakkında ya hakiki materyaller var yani dokumental filmler var. Hatta oranca öyle görmedik. Durur riyadaylar böyle. Onun için ben yurduma, ata vatanıma, ilime gülme şiadaki bariya siyaseti kuvveniyen, büyüsönyen. Parakatçılığa, asılçılığa yetecek zat yok. Doğru. Şimdi toqqyja, mesela şimdi şöyle şeyler aklat da yine, olar aýdýar da yine biz Türkmenistandan gittik diye Türkmenistan'a bilemiz yok. Bilemiz yok diye de. Yani siz Türkmenistan'dan çıktınız, gittiniz. Açık kıyınçılık gördünüz, yine gittiniz. Yani siz Türkmenistan'a geliniz de sizi hormatla karşıladı, davet etti. İş edip onun yeni de öyünüze gittiniz. Öyle şu matında yaşayan yerinizde de. Türkmenistan'da premierden gidip Türkmenistan'a gelip bilen de. Şimdi şunların bir aydan sözü var, yolları yapıp diye de hem de virüs olan şey yaptılar. Şunların yolları açık yolları açık mı yapılmayın? Yok, yollar devam mezan gösteren aydeyin. Eğer kıyın olsanız, beğenseniz, yürek ağ adama, pek niyeti var adama, doğru gibi çıkan adama Türkmenistan kapısını bir dam açık. Türkmenistan 1993 ile 95 yıl şeyle kapısını açtı. Daşa yurtları zatları, daşa yurtları geldi de olan devamı ağlarını aylacak olayan aydıp geçtim. Dini düşünce veren, pul veren, ya da devamı yankı narkotik veren zatları, o zaman devlet devamı yapmalı oldu. Alaştı. Adamların zaylakları yani. Onun için adamı hükmen devlet yapmalı oluyor kapısını. Yani doğru giyip çıkan adam bir turist sport giyecek olsa ya da bir doğru niyeti var olsa Türkmenistan bu da kapısına çık. Hatta ben hemen ki Sabarma Atayuç'un madarını da giyip bildim mi? Ne mi aydıp deyip. Ayrıca ben şöyle bir aile okuyacak zaten. Ben silah. Ben hiç yeri düşmançılığım yok. Ben siliyen, kafuruhum siliyen. Yetenler yaktı olsun Sabarma Atayuç'um siliyen. Hormat koyan, öz devletim sakladığı şu yağdaylarda, gençlik yağdayda durduğu kemçikler bolu, ayrıtın kururum. Hazırki yağdayından hormatı arkadamızda da hormat koyan. Ben devletime hormat koymadım, devlet yolbaşçısına hormat koymadım, devlet yolbaşçısı hiç zaman hormat koymar.
Men niýaýdamak da umuman aýtýan. Şoň hormat goýmaly. O niýeti bilen olar ense çyklatlar uluzdup ýa-da dämi nemeti çiğişirip azatlar diýýärler. Şoň meňdeşlary nemetjek bolýarlar. Adamlaryň aňlaryny nemetjek bolýar. Ýok, arkan giýip çykyp ýöreli men habarma. Näçe samolet giýirdi, näçe samolet çykdy, Türkiýe bardy ýa Orsiýada bardy ýa Hytaýa gitdi, durýardy. Ýa-ni bir ýagdaý boldy. Hytaýa ýadyma düşdi. Hytaýa Türkmenistan birinji gezek bergisini berdi. Hytaýa aýtdy biziň gafymyz açykdy, näme gerek bolsa size berýärsiz. Görýärmi? Hytaý üçinjisi bilen dünýä paraga çykdy. Aýtjak bolýandan şoň siýasat ýürütmeli. Şoň siýasatlar ýürütmeli, Hytaýyň siýasatları ýaly. Dünýä bazarına ajak bolmaly. Paragatçylykda şowlan, paragatçylyk. Amerika näme etdi? Ýara uýjy bilen ýa NATO'ň çylerleri, NATO'ň öwleti Awganistana girip, Iraga girip, baýtan maskar bolup ýaray bolup gaýtdy. Diň kepleşiň biz aýtdym. Şoň ýalak men ata watanymy ilmi günüme gowonýan, ýöne dogry girip dogry çyksaň hiç kimden işi ýok. Gaýtyn sana hormatyn goýýardan tanýýalan, tanýmaýarlar. Dürlü onunlaki aydın sağ bilen karşılıp. Men tüys yürekten begerdim. Meni yüreğim kuysa vatanımı ilmi günüme barayın. 30 yılından tüys yürekten yani bir son yani. Başla yine nemeden olsun. Yani başka sorun geçireyim. Tavavat yok. Men bulardan hiç kaysını yüreğim su içemek, içmerem ve hiç şeyini diregen bolmaz. Onu bilip koy. Hadi vakt geçer, özgür kadar. Şonu doğduk depedi ya da şon kıyalık da aytçık bolýanyňyzda. Onuň diýjek bolýan adam bir şumatny tölemini sizde daşa ýurtda hem işleýän zat edýän hem öz maşgalaryňyz we zatyňyz we indi men şolara haýran galýanda şu ýurdun daşynaklary şolar niýeýil şu agdy bir bolup bar gaýta türkmeni maskara etmäni bir men hiç görmedim de şolaryň bir gurbanlyk bayramyny bereni ýa näpmer bir agdaçar bayramyny zatyny bereni türkmeniň bir däp desturlaryň bayramlaryny zatdan berenlerini göremok. Indi şumat men Söýärände size fin edýän bir gapdalyňyz ene Kanadaň baýdagy bir gapdalyny Türkmeniň baýdagy-da. Indi şu Türkmeniň baýdagyny men öz baýdagymyz aýda biziň öz mukaddes baýramymyz ýap-ýaşyl owdamy görnýärdi. Şo baýdagy seredýän o owdan hem ütıklenen o ýygyrt ýeri ýok-da. Olar şo baýdagy arkasynda goýýarlar däni, ýanky baýdagynda ýygyrtlar kende. Diýjek bolýan şu baýdagyna hormat goýmaýa. Siz ýöne türkmenligiňizi bildirip zaten şu baýdagy hormatyňyzy bir türkmeniň bir nemesine hormatyňyzy bir kelläňde telpek zat bir nemedip tööleme bir gaty bir şahsy bir nurana adam ekeniňizde aýtjak bolýan. Ilkini hormatyňyzy Başlan, sen aýtýan da üçüge etmedik, zaten ine baýda goýanda giň görmede, men gösteren aýtýan, olar özlerine hormat goýanaga täzen baýdagy goýar ýaly. O baydan aýratyn görüň özüne hormat goýdy hiç için habat ede olanlar hiç için düşmançykly pikir etmer. Ya düşmançykly garaýma, ya düşmançykly göreşmer. Bolşuny göre, bolşuny aýdar. Ýa-ni aýtmam geçdinde şoň ýaly o şahsy ýa döwlete zady o betden pikir etýär döwlete ziýan ýetirim, döwlet gaýtam gülýä. Deňmede gaýtam özlerine ziýan ýetdi. Bize 30 ýyl ýurdumyzda diýe. Öz ýürüň gülüp ýaşap diýe, hellet bir ýaşap tawan tutarmyz diýe. O zaman olar özlerine kime ziýan ýetirýär? O ziýan ýet o göreşler ol. O mücahitler de var Awganistanyňky, Iranky ýa Iranyňky zatly olar da dem göjek göreşatlar. O bu göreşde. Göreş bir den jemgyýeti ýa daşa ýurdun içinde bolsa peýdan getirmek ýa mesal üçin dictionary ýazmak, öz medeniyetini tanıtmak, däp desturuny tanıtmak. Gelim men şu wagt gelimler 2006-njy ýylda men başladym YouTube. 2006-da. 2005-de geldim. Şonu da getdim Gurbanazar Elizowyň ki Ana Sultan Kekilowa, ondan soň Gurban şahirlerimizi yani Berdineler Hudaynazar beyleki şahirlerimizi o hemen tanıttım koydum şeyle bilsinler. Kabri işleri edecek oğlum yani barımda da nesi etmedi vaktımım az oldu yani neme var Kerbabayev benim bek sahibimiz ya Kadir Deryayev var. Şon bark mazarını düşürüp şon yadayın aydıp başından geçen zatları aydıp var hemen studentleri peyda edecektim. Hem de dem daşır yurtları men tanıtacak var. Men vazifem şu öz Türkmen halkımı öz milli bayrağımı tanıtmak. Vazifem şu doğanın kardeşini demi palajitleri seyretmek. Ne düşmançılıklı bir iki tane pul alıp. Yok o değil. O olamasa men azaplar diye köp bana cennetti. Başka yerden köp cennettilik biz birini işleştik. Yok köp sağ olaydım. Men dedim vatanım ilim gününü satmana gelemek dedim. Men satmarnam dedim. Men pul için işlemek dedim. Eğer pul için işlemedim İran'a çıkmardım dedim. Ben Türkmenistan'ı da tanıyala dedim. Sağ olsunlar dedim. İşte siyle hurmaklar için dedim. Kemçilik yok da, kemçilik hem mi yok da bak.
Ama şu kemçiligi ya yırtılan tikerin egneşini şonu tikecek olmalı, düzeltecek olmalı. Öyle masarı olmalı. Böyle şeyden öz yakan tantiye gelsin her bir materyalını koysun, yekekadın cevabını verin şu materyal hakkında. Aydın sözleri hakkında. Indi de men numara telefonumu bilýärler. Adresimi maňa tawak etýär, maňa däme şahslyk bolsun, şeýhif bolsun ya başga bir bolsun tawak etýär. Göskoni. Başla. Ne aýtjak bolýan zadym şol sen onuň üçin näme o şahsy pikirlerini aýtýarlar. O aýtýarlar zaten mümkin ýaş olardan aňryny aýlap bilmek üçin. Misal üçin işlik ýok diýär. İş ba Türkmenistan'da gördüm işlep yapıyorlar. Yani aylık az, onu yeter yetmedi. O yani Türkiye'de köprek berýärler, işlep yapıyorlar. Gördüm çay salıptırlar. Çayın içine koşun alıptırlar, maşin alıptırlar, doğanını öğrettirler. Okul alıptırlar, okul çağlarını okutup diyorlar. Beğenip diyor, yine benim azadım haberleşene var. Köp yerden haberleşiyorlar. Beğenip o düşmançılıklar, o düşmançılık etmeliler onun için. Ay pulu vermeyin, ay sansa girdirin, ya da demi Türkmenistan gadını, turbasını izadını geçirmeyin, Oğuzhanistan'ına geçirmeyin deyip kime diyen yetirecek? Sen samsık öz boş kellendini anlat yani onunla. Bir samsık olanım öyle mecbur oldum, başla. Böyle bir şuma daşa yurtasın Kanada'da ne mi iş ediyorsun? Ne kadıncını neyle? Ben işimle kızıklansam gadetsen benim Türkmenistan işlep yokum ofisi gazı uğrat yattık İran'a. Şunu işlep yokum ayağım taydı da nimetli taydı yoktu. Şunu yıkıldım akalin şunu bilağır tapındım. Ondan sonra dedim beri geldim beri dedim ağrı işleri işledim. Ondan sonra öldürü ayttılar bana. Bar dedi şunu yazı doktoru görünüydüler. Doktoru gördüm, doktorum yazdı dedim önüme şerist diliye verdi. Belli bir doktorla dev gençliğini biliyor. O da CT scan ile MRI diye önemeden kameradan geçiriyorlar bu işli. Yani senin şu çin mi ya yalan mı? Ondan sonra senin girişi var, hem de neme işlep bilmeyen hatta operasyon ettirmeden olacak dediler. Şu bana maip Türkmençe aysak maip bilağır. Şun pulun bana veriyorlar. O pulun ben neme övüm saklayan devlet siliye hormatlı ya hem de psikolojik yerine gelip ya da ölme adapte adresini ya besamsık kurumlara zaten satıp görmeyen, oynayıp görmeyen. Kazancım ben şu devlet veriyor. O Kanada devletinde KDK'nın kanun Türkmenistan'da da var. Yani işim yok, pulun gücü var ya yok ya az verili ya kopları o ayrıtın kurum. Her yerin özünün siyaseti vardı, her yerin özünün statistikası var, her yerin özünün bakanaması var. Ama bir şuna format koymalı, bir silinmeli. Kimçik bağımızı düzeltecek olmalı. Ama onun en karşı özümüz nemetmeliler, dost göz veren seyretmeli, düşmançılık veren ne? Sizin ne mi soğalınız var, bana verecek soğalınız var mı? Soğal, ayttığın soğal farşı var ya soru. Ben soru versem birinci şahslık, sen birinci gezek ben görüp otayım YouTube'da Türkmenistan devlet tarafından Türkmen devletini korap ya da aydıp otayım, ayçak keplen zatlarını. Ama şurat mının ozor bir 40 yıl 50 yıl mından başlanan mozattı. Köp zaten üstü açılırdı. Neyli gurrum etkilerler, neyli fikirleri var, neyli düşmançılıkları var, neyli adat radiyası öğretti, neyli için öğretti, onun önce gitlerin radiyası öğretti. Köp zaten üstü açılırdı. Şimdi sen şunu başını başlayıptırsın. O sen birinci de benim kek gurrumda şorttum. Dine kaharın getirtme, nervisi etme, hapsız aytma, yılının nervisini öldürme. Ben kepleşkilerini dinleyip otayım. Birinci gezek dinledim, bir yerde mihman çıktı kan. Ey vay dedim, gen aldım. Neyli böyle hapsızlar ağzına. Sebebi bütün dünya sana seyredi otayım. Sebebi sana da Türkmen devletini korkadı otaydı. Neyli şunu yarıyadı. Onu hiç etmedi de. Ben kaytımdan bir kaçınmalı gülü baysan, ya şuna fark getirip aysan, meşruan aytayan keplerine yekekten fark getirip bilecek. Mesela için aytiyarlar, daşa yurtta gelen vaktin dilini okutiyarlar diyorlar, dili üretiyarlar diyorlar. Ve o bile dili üns veriyorlar. Ama başarsa da ulanacak böyleler sen devletine karşı. Öyle devletine karşı başarsa ulanacak o tayin aytmıyorlar. Ya da dem kavu fikirler aytiyarlar, irini pulcağa alıp ya şunu özün satanı ya oyunu bolanını aytmıyorlar. O ne? O gözken aytmalı. O şunu aytacak olan lazım sana o örnemedi var. Ne sen gördün bir yaş devlette yaşapıyorsun. Devletin bir yaş var ya bir 30 yıl ne verdin kavu bilen 5 yılına kıyık bilen geçirdi. Kabir oynaklar zaten bilen 5 yılın sonunda hareket et başladı kuruluşuna içeriden seyretmeni medeniyetine, diline, devine, desturuna seyredi o tip. Yani ödülü vermenizden halk o ne meşedecek yani. Mesela için aytiya Türkmenistan içinde nas atman diye, nas kavdaya diye. Ya ara içime kavdaya diye. Niye şebatta onu? Şu sen ziyanını aydana şunu. Sen öyle peydana aytiya. Yani diyen şu devlet tarafına aydansan gözüne dönen çağa bir iş etmedi yanında. Ularına da kaytan şu bir iş edecek oluyor. Çağa da şu iş edecek oluyor tersine.
O değer özel behçet aytyan. Sen şu çilme veren pulunu, araga veren pulunu ya gelinide veren pulunu ya etken gülünü zatını sakladıp özüne şu çağa ya enine akfik bilen enine versen o başka da. Ya doğancını verdin ya övünü harcatsın o başka da. Men öz şahsi fikrim elbette. Men şahsi fikrim bilen karşıam gelip bilirler. Ya golla ben bilirler. Ama şu edilmeyen ne hemen oraya godan medeniyet pes derecede. Men şu an aydıvat inştayda mesela için $750 veriyorlar. İşlep bilmeyen adama ya maiva şu an mengde saatleri. Ne hemet yerle gidip neşe çekiyorlar. Marijuana çekiyorlar. Men gostan ekten yol başına gömüdün ekten. Ya başka işe el vuruyorlar. Ne hemet için medeniyet pes. Kıyınçılık çekmenler bizim yurdumuz yala. Men özüm köp adamın oturuşturduğunda ikinci cihan uruşunun adamların katnaşarlığı zatlar İran'a girerleri başka adamlar köp adamın oturuşturduğum yazıcılar bilen alimler bilen Türkmenistan öz yol başına şunu yalak ulu adamlar zatlar. Odan görýän şuňa ýagdaý diýen. Onun bir tanqidi bir ýagdaý var. Tanqidi ýerini tanqidlemeli. Özüň kabul etýän bolsun. Bu tanqidi ýöne agyň gelen zatlar aýtmaýan zat o tanqidi bolmaýar. Tanqidi ýazmak we düşünmek we bir plagiatil işi. Menem bir kişiden zat material tapdym, onu tanqid edecek bolsam. Emma näme üçin dedim düşmanlarym güldüreýin dedim. Bula başarsa güljek onu şeýle ýagdaýdy. Onu özüm aýdan, özüm gurrungadan öz ýolbaşçyly bilen ýaşaňa meýdeş adamny şeýseniz galsyn gawajak. Ese derle etmese öz ýurdy. Men bir mehman bolup barýan. Men Kanada'nın bir raýaty, İran'ın bir raýaty. Emma İran için, ya öz devletim için, halk için her zatı nimetten buluşturupdan Türkmen sahranı buluşturacak olamak. Bundan ne için o da Türkmen sahranı buluşturacak olurlar. Devleti bilmetin devletine hem oylar gidiyor otururlar. Ne mesela ne çocuklar tuttular, basılı öldürdü. Ne için Türkmen döretiyerler? Ya siyasi Türkmen döretiyerler, ekonomi Türkmen döretiyerler. Yani yerde ne ara? Şu Sputnik'ten görüşüyorlar, Sputnik'ten görüyor devlet. Ne hem oylar gidiyor otururlar. Mafir nimet mi? Ne hilişon nefsin almalı, gazını almalı, nimet hem zat görüyor bilvotirli. Çünkü yani, yani ösürecek olmalı, bilecek olmalı. Yani nimetten ağzın gelene ayda oturursam, o değil. Ağzına özüne mınanmayan zatlarını. O boş kepler zatları. O değil, hiç. O kadar nimeti. Yani sen bir söz ağlayak geçtin. Ben yedin suudi verecek oluyor, halkara suudi dedim. Sen mecnun öğretin deyip orçu olundun. O verdiler, ayten begen. Öz materyalleri var. O halkara suudam oynak olup bulur için. Halkara suud görüyor, analiz et görüyor, ne dedim, ne derece zaten. Onun ama hiç iyili iş et bilmeyen. Edem o da şu açıyla adalet bulurdu. Yani bulan öğülerini suuda vermeli. Ne için? Boş kepler aytiyor, şaltak aytiyor, ziyan yetiriyor. Bulmaz kılahtlar aytiyor. Ya küçük kılahtları oldu aytiyor. Ama mesela ayten, ön rayacık bir vayenli zat yani beherden devravına yararlı. Ona ençe mesallatlarımızdan fakir oldu, şehit oldu, yetenler yaktı oldu. Ay şuna beğenşip, ululdurup, zat edip, ay manlay katılır diyen, öz vatandaşın diyen, öz iyleşin diyen, öz doğanmış ölün diyen, birin perdendi diyen, ertekun örecek çağları diyen, gelecek aktık görecekler diyen. Ama neyse beğeniyen. Ya da şuna meydeş yankı mesela için onu zaten ululttular. Yani yerli çerçevede Türkmen avatta yerli ey ençeme adamı ziyaniyeti de var. Ay siz niye mi kömek ettiniz? İştiniz mi? Pulcağızı işirdiniz mi? Geç devlete Kızılayam cemiyeti kömek bozun diyor. Pulcağızı iyi verdiniz mi? Yok. Bir şeyli kömek yok zaten. Ya da bir okuyup verirler var ya okuyacaklar var. Daşı yurtta. Şuna bir gelip kömek ettiniz mi? Meştade bir daha direkt kısa edecek oğlum. Daşı yurtta, öz yurtta işlemedi. Mesela Türkmenistan'dan, İran'dan, Oğan Türkmen doğulumuz. İşte gelip okar yağlar. Ya işler yalak, ya da öğretecek oğlum. Bir yere gelip kol çekmediler. İnele ki. Edecek oğlum. Ben dedim pulunu ne demek dedim. Onu ben dedim hem Mahtum'un bayramlarını geçireyim dedim. Navruz bayramlarını geçireyim, Kurbalık bayramlarını geçireyim. Hem de hatta geçireyim dedim. Ne mi girdiğinizi gireyim. O da devlet taraftan ya halktan dedim. İyilesin direğim dedim. Şunun gelipten bir adam tabi kırnetik koy. Şu da hafta esen bir Türkmenin deyip desturu bir öňe sürülýärdi. Onda o haramda tek şeydi, tek medeniyetini tanıttı. Tek tip gıydımı başlaydı. Durdu bayrağım gıydı. Türkmen halkını medeniyetin zaten tanıttı. Beğendim, kuvvanım, büyüsönüm, doğanlığım dedim. Edim niye de vasan gorlayan sen dedim. Bardan yürüyte muhtına video çürüp zaten YouTube'larda var. Ben medeniyetini tanıtı dedim. Türkmen halkını tanıtı dedim. Türkmenlerde ne bayramçılıkları onlar tanıtı dedim. Yine bırardım yer otayda İran ağladı otuyla. Hasan öllü, Hüseyin öllü, Ali öllü ya falan öllü. Dol ağla. Yas. Ben o yurdumda gözüme dönü kanun bayramını belli yapıyor. Hal bayramını belli yapıyor. Resmi bayramları belli yapıyor öyle. Diysen kavuzat. O bayramçılık, toyçuluk iyili için kavuz. Hiç iyili ya. Yani hemen bir doğu palajitil iş etsen var, atasatıl adamam tapılıyor.
Ya sana düşmançılıkla sana seyret yani. Düşmançılıkla var yani. O anırdan bağlan qanı ya bakilçilik şonu yani. O şu Türkmenin öýünde bir aňyrdan gelýän bir bakylçylyk diýilen zat bar. Ösmäni öseti gelýän halkyň aýagyna badak çalýar. Onuň şu häzirki ýaşlar bar da şu samsyklanyp şolaň gepini anlaýar. Ondan olar özlerini badak çalýar. Erti gününi şuman ýol ýapyp golan bilen tizara ýol açylar. Ýol açylar bolýan bar. Yol açık. Yol açık. Näçe adam näçe reýsen gitdi. Näýli gidenine mi habar mı? Ben görüp atayım gazetede opa var. O Türkmenistan'a gelmelendi şola. Indi şolaň enesi var, atasy var, dady var. O Türkiýede mesela nädir şu aňaryp böler da etip böler da men şoňa janymy menýärdi. Men şolary düşündirjek bolýanda ýüregim bilen aýtýanda şolary diýende. Aha şu denýär ki kundy ýurda gelmeler diýen. Ýurda näme geljeksiňiz? Näme siziň üçin näme? Aňarda näme derlermi diýenler. Indi dogry düşünýär. Koy verirlerdi näme? Sen Türkiýe grajdan eldadı däli da şu ýurdun grajdandy. Kol götüme depir bagyşlan bolýan bar. Onu giderdiň de ondan sen gelerdiň de gelensoň sen näme bolarsyň ondan? Şu datlary şuda şeýle şolaryň bar. Aýdyň. 1979-njy ýylda Irany bulaşdyrdylar. Khomeiniň getirdiler. Bizim ykdysady, medeniýetimizi dargatdylar işin gördüler. Şu adam Awganistan talibalary getirdiler. Diňe ölüm ýitinden başlat eşitmersin. Emma bile yaşlar sen aýtýanlaryň olan käleri ýurda barmak niýetleri ýok. Ya bar bilen. Ya käbirleri var siyasete aňry wer gurulma gatnaşmak bolsa da ýerden ýerine de çykmany gorkýarlar. Biz çykarmanlar diýer. Biz bärde işleýär gazancymyz var diýip goskony o ýagdaýlar döwlet ýa immigrasiýa ýagdaýy ýa ministrlerimiz o gowjur etmek. O görmeli. Diýem işleýärmi, gazanç etýärmi, iş bilenmi, gazancı bilenmi diýme şunu etsin. Uğruna düşsün. Niçin pesperçi Türkler? Yani käbir boş kepler zatları anlatýar, zaýlaýar ýerler. O zatlar ayrı tim var. Arada şu Taliban zatlar düşünülmeli bolýar ýaşlara. Tuwakkylja. Taliban diýdiňiz de. Şu Taliban oýunçymyza üçin näme diýe birinjilikde şu Türkmenistany hoýup awanlar diýe ýene näme der diýe yalan zatlar aýdýarlar da. O şahsy pikirleri o näme aýtyp beripdiler şu. Men talibalar hakkında aýtma giňişin aýtsa onjak ýöne men siziň wagtyňyzy almaýyn. Talibalara birinçisini nädem Sowet Soýuza garşy ulanyly Daeşleri Al-Qaeda diýen başga urumlar zatlar Amerikan öldüretdi, NATO öldüretdi. Olurlar onunla boltam häzir şu ýagdaýda ýene öldürüşüň getirdiler. Aýdyňmy bir-birini gyrsylar, bir-birini öldürýär. Ýa-ni aýtýyşyňdamy talibalar çözer, talibalar ýok. Talibalara pul gerek. Onun arkasından näme buyruk berýän bolsa ýokardan şonu ederler. Ýöne goňşy ýurtlara çözmarlar, çözmagyň hakyky sebebi olan İran, Türkmenistan öz turbasy, Awganistanyň üstünden. Ondan soň Pakistan, Indiýa geçip olurda gazy bähbitli bolýar. Orada şonu isleýärler. Halkalan gollama isleýärler. Ýöne hökümetem isleýärler. Hökümete de bolasy gelýärler. Talibanlar şonu ýaly. Ýöne içindäki halkyny ýaman horsaklar. Dini düşünce bilen gelinler okutmanı koymarlar, savasız koyarlar. Ola başlasan şonu ya düşünceler. Yani häzir fiic sözler aýtýarlar. Biz fiic sözleri biz 79-njy ýyly Khomeini gelene geçirdik. Başımızdan geçti. Hem aýtdy, avtogozy muhtan edersi ýol kireni, toğuňyzy, suwuňyzy muhtan edersi aňry berdat dedi. Emma bizim gül ýaly dostlarymız atdylar. Türkmen serhadida, Kürdistan'da başga ýurtlarda zatdy. Häzir hem şonu etip gelýärler. Şu adam zindan ýa partiler, türme, orşu o evin yani doğru inteligentlerden, savotlardan. Ola İslamiyeli savotlu adamdan eline qalsın. Devlet bunu öz bähbidin gör yani. O öz bähbidi var şurada. Şoň üçin hem dämi ýa-ni ony goňşy ýurtlara gelecekde ulan mümkin ýöne gelecekde ol plan eder, pimdan eder, bilen şahsy boş pikirleri. O düşünmeýän ýagdaýy. Ya düşünjese şonu ýaly. O düşünmeýän diýip öz düşünjesini kadyp kiretmesin, ýa men özüm düşünme bilemakda, ýok, o düşünjäňi aýtýan sen. O düşünjäň özüň üçin düzü bolupdylar. Halkın Çin'e, yok Türkmenistan onun Çin'in nimetmen Türkmenistan koplatlar başından geçirdi. Göktepe meselesini geçirdi. Revolüsiya ýagdaýda 1924'te geçirdi. 1932-njy ýyl ta 36-njy ýyl ben Karakakymdan İran'a geçýär, onu geçirdi. 91'den ta şu alçele geçirdi, onu da geçirir. Onun bir sebebi siyaseti doğru siyaset. Parahaçlıklı asuda ýylyny gününe hyzmat etmek, düşman bilen salamlaşýar. Ona ki İran'a 20 milyar dolar agysy var. Hani şu halk arası udu berýänmesi şonu bermeli, şonu aljak bolmaly. Juristler tahliyam bolsa. Sen öz halkyň bähbidini görmeli.
öz watanyň, öz döwletiň, öz mugaddesiň. Dogry men Türkmenistan raýatydy. Emma men ýüregim döwletim bilen, öz watanym bilen, elim günüm bilen. Maňa tawatek men öňçe İran'a, Türkmenistan'a geçmeyken men Leonid Brejnev wagty ortaýetde şu öldü, ölenler aýtdylar, däden öldü diýdiler maňa. Men dädim ölse, dädim taplar şonbirip goý dedim. Emma ýurt paragatçykda bolar, şonbirip goý dedim. Aýtdylar bilen garşy çykýarlar zatda, biziň partiýamyzda zatda, programda. Şonýa da aýdylýar diýilýän zatlar bular boş. Aňjak gördüm, ben näme bolýar? Dilim güýçler dilinedigi bolýar. Düşünjesini anlatýar. Ýok. O döwlet derejede içki we taşky siýasat o başga tüýsüldir. Biz geçirdik 19. Ağustos'ta geçti. 1991'de ortaýetde zatda 93-nji ýylda şoň aralyklaryna zatlarda dürli ýagdaýlar bar. O siyasi ýagdaýa gelsen aýratyn bolýar. Sen siýasatçy däre. Bizdenki gynansa ne siýasatdan başgarýa köp, ne ekonomiden, ne medeniýetden, ne döwletiň oýlaryndan siýasat bilmek üçin siýasyň öňçü oýlaryny bilmedi. Näil oýlar gitdi. Emma Evdüğümde ata vatanmy ya öňkü Sowetska ýurtlaryny zaten gorlayan. Mesal üçin aýtýarlar, ananyky döwletiň ýolbaşçysyny aýyrmaly, panan etmeli, pimran etmeli, diktator diýär. Ananyky aýyrdylar da Kırgızstanyny, Kazakstanyny näme ýütkedi? Ýewilme konstitusiýa ýütkemedi. Ya ýütkeni ýagdaýda dedi konstitusiýa ýütkeni ýagdaýda dedi, onu amala aşyrmasa näme haýry bar? Näme üçin işsizlikleri näme etmeýärler, arkan tutmaýarlar, ýa-ni garyp bilen arkan tutmaýarlar, gelşiler okudaýly, daýy edeli, kömek edeli. Hiç ili. Sebep berde boşluk var. Yürü. Şoň üçin nemetmeli bir Talibanlar oýlary zatlar ýöne ýerde etmediler mani. Talibanlar da karşı şu wagt adet koydular. Ýa men materiýalçyk boldum partiyny. Gelmedim. Talibanlara karşı daişler koydular. Al-Qaideler koydular, bomba geçirdiler. Böyle özüne kapma karşı koyuyor. Özleri döret ýaşa zatlar. Emma Türkmenistan 30 ýylyny geçirdi. Bir gede Tacikistan ýagdaýy ýalak bolmady. Ya Kazakistan ýagdaýy ýalak bolmady. Tebaýy hukuk komitet gawy işledi. Arasy işledi, dogry işledi. Yerli hatta demi futbol bir gedek şäherde gezip ötdim. Ay qyýyk bak begenipden Türkler futbolistleri utupdyr. Begenipler dedi. Ýem ýokardan biri gelip ýynak dedi, bäri Türkiýede dedi, bäri Türkmenistan dedi. Berekella dedi. Malades dedim, men orşaýsam. Owunum. Qyýyk bak näme bir qyýyk baklary bula hala otyrlar. Bulan ýurtlaryny haýsbaýda götür, näme işletseň at, näme aýtsaň aýt onlarga. Bulan özlerine suda vermeli. Halkara sut bolýan bolsa, bawa adalet bawa. Ýok, şunu aýtýan, ýüregini aýtýan. Adalet sut bolsun, şulan özlerini vermeli, aýratyn gurrun. Propaganda edip, boş kepler aýdyp da pul gazanýarlar, çağlaryny ekleýärler, içki içýärler, geliniň gujugyna girýärler. Gösgöni, ýalanda ýüzlerini aýtýan. Atlaryny sut berýär. Şo ýurda garşy gidýän adamlar. Ýok, özüne garşy gidýär. O ýurda garşy gidýär diýip düşünmeň. Özüne garşy gidýär. İçili ýurda bir inqilap ýaşadylar. Gaýtam ýurt ýaş öz ýoluna barýar, giderim şo ýol bilen. Bir baamam diýmer. Ýogam diýmer. Hiç de. Onu da görwat birini janýan ýa. O arkadagyny göze bizi gyýryp göz bäzi o bagyş tutýar diýe. O göze o sen gyýryp sen kime ýetjekdi? Kimsin? Näme hakyna aýdyp ber. O ýeşilen döwlet diýýär. Döwletiň siýasaty başga türlü. Çyrşyrymly. Onu häzir düşünmek, onu girmek, bilmek, etmek biz ömrümüzü goýduk şoňa. 38 ýyl aýraçyk çekdik. Ýa-ni atan ellemir watanyny aýryp doganyň garnaşyna aýryp. Şoňa gaýrat et, hiç üçin başarsan gaharyn getirtme. Gaharyn getirtme, hapyset ulunma. Aýsam ýa-ni arada bir kepleşiň görýän gülýän. Berekella diýdim. Indi men gulup jogap bermeliydim. Şoňa bol. Aýtýan ýalyň kepleň gurkunçdy. Ya gelsinlemeň meni gurumda şoňa Yekekeden atlarını tutup oturma, yekekeden. Näme eden etmişler, näme eden, näli daşa ýurdun içinde, ýurdun içinde eden etmişler aýdyn. Näme oýlar, roller oýnap oturan aýdyn. Näme kim opozisiýon rolunu oýnap ýören ona maýdyn. O gelemdi demişler, näçinji ýyl? 2006-njy ýylda, 2005-de gelip 2006-njy ýyl, 2007-nji ýylda men berde bir ýerini gördüm da. Gördüňe denesen opozisiýon ýapýan diýdim. Rol lidiňiz de, şolaň eden etmişleri barada bir gysgaçyk bir tanıýanyňyz, bilýäniňiz barada bir aýtyp berseňiz bir. Hazır mysal şunu hazır bir gutormak da kim kawalar diýe. Näli bilýär diýip bar. Şo barada bir şol adamlar barada kim barada gowy bilýän bolsaňyz bir aýtyp bereň. Ýok, bir aýtyp bermek at tutmaga düýü bilen geçdi. Ol hawa falan men adım tutdy ýer, men adım tutdy ýer, düýünün hemmeden bir. Hemmeden ýakasy bir.
Ola bir düşünükli. Onun ömeri her kepleşin zatını dinlek koruyanlar. Azat Radyosu'ndan ya da YouTube'lardan kepleşiklerine zatlarını anlayıverin. Anlasam bolya. Niyetini ama, fikrini ama yürek savutmak. Qaharını boşaltmak. Ya qaharlı, ya düşmançılıklı. Oy görüş der ya. Görüş yani oturup gösgöni şinyal yağda ediyor. Men mesela cünayken onla ki Türkmenistan'a baramda adamlar onu geleni tuttular. Ne oçur diyanız, oçurlu diyanız. Novata tuttular. Hava men gözümle gördüm hava tutuyor. Kaptanına da zami un satılıptı. Onun bahas tavatı 50 köpük. Tavatı 50 tenge. Tavatı yok. Şongone. Onu var onun at bile. Onun ardada görüp dem onun ara otelde oçuru durma böyle, novata durma böyle, gedege durma böyle. Devletin bahası arzan. Hava. Ama şunu aytmayalım. İştade de var. İştade de var. Köp saatlerden gedege duruyor. Men iştade men video çürüyen. Video yatan dokumentarlı poçta yatan adamları ağaçları, uçup narkotik enamlı ulan piyörleri, yani nemeden işten tutuluyordu, kapitalizm yigreneyen Karl Marx'ın açışıyla. Adamdan kanunu soruyor. Ben Türkmenistan'ı ben Atavatan'da görmedim. Doğru, caizde mi yaşap yörünmadır, hora mı yaşap yörünmadır, o neme neoliberalizmde geçiyorsunuz siz. Ne liberalizm, ne kapitalizm, ne onun tarafının hedren baryanlar, baylar diye garip çıktı yani. Men o zatları yang etaplarına aysam o ayrıca onun katlaklarına aysam. Ama orada proses gerek, vakt gerek. Ona da fiyatı düşünceli orada da atla gerekti. Hava şunu işletme hep işe idare giriyor mi? Şu işte ile göre hizmet edecek olmalı. Meherli adamlar bilen gurleşmeli. Fücur şu iş bitmedi adam iş bitti yani alak oluyor. Yani adam yarasını duz koymalı diyecek oluyor. Adamlar qaharlı, gazaplı geliyor ya başka fikirde geliyor. O zaman o işçi adam bilen, dayıkan bilen, işsiz bilen, intervent bilen, onun yer bilen yorunun tavatı var. Onun arasında tavat koymalı. Yani ayken adımına doğru mu? Doğru. Nemede indi? Ağam şöyle 41 minut oldu da tertişinden de. Yok. Sizin vaktiniz al. Ya sen neden gurunga vaza sorunga yekekeden cevap veren yerlikli hem sana sabak olur hem sabak olur hem görücüye sabak olur. Gidecek yer yok. Biz sabak almalı. Öğrenmeli birek düşmançılık etmeli. Zaten birek kollamalı da açar yurtta yaşap yok. Yurdumuzu kollamalı. İlimizi günümüzü kollamalı. Para kaçırlığı kollamalı. Bizim otayda kollamalı kardeşimiz hosarlarımızı yaşapıyor. Bizim ayağımız berde olsa da yürümüz vatanına ille unne. İyice unne haberlerini görüyoruz. Kepleşiklerini görüyoruz. Nehli yollarda, nehli yağda alıp var ya. Şu zatları ben yurdumda görmek İran'la. Ya Afganistan'da olanların arasında. Öyle tapmanıyorlar yaşamlarına. Ya gitti yerle bir çörek almak için önce iştah bilin aklı. Çörek atmanıyla ülkelerine dir geleceklerin belli de. Çağların arasında. Irak'ta neyle olup geçirmek? Ödün şu zatları kılıklayan. Yemen'de neyle olup geçti? Libya'da neyle olup geçti? Suriye'de neyle olup geçti? Ya nemede Çeçen'de neyle olup geçti? Ukrayna'da neyle olup geçti? Şu an ökülüp yiyorlar pakirler. Diye yaman işçisiye, günmeterin oyunu olup dursiye. Neyle onu ki Irak'ta 16 sene doğan ölürdüler bir yerine. Saddam Hüseyin'e karşı gitti, düşmançılık etti, ama ökünü vardı. Beni yurdum dargattım aytın diye. 16 sene adam ellemedik diye aytın diye. Öz şehrimizde diye, öz vatanımızda diye, öz şehrimizde diye. Kırnetik var. O oylar var ha, izine nem oylarını bilecek olmalı. Tuvar gören hayır yok, tuvarın anırsını görmeli. Tuvarın anırsını ne ama, siyasetin anırsını ne ama, yapkaflan anırsını ne emişet yerler. Kamralan izine ne emişet yerler, ne gurunlar var. Hem mesela aylantorun kul, yarak satmak, narkotik satmak, adamların anıları daylamak, ya bağıymak, görmek çıkma zatları. Yurdun işini görüyorlar. Şahsen açan gurun mağada, kehum mağada, başüsüne elinden gelecek olsa, hatta kömek taraftan en mağada şunu yalak. Geçin yaşını yalıver, okuçuyu verip bilecek ya nimet bilecek yolun korka şeyle dedi. Onu hemen aylar. İlçihanamızda varlığım. Kanada'nın ilçihanesi var İstanbul'da. Konsolosluğu var. Varım arkanın aytlayan şeyle dedi. Bana bir köpük gerek geldi. Yani ağam ne açıp pul vermeye sana şeyle diyerler. Şimdi kavgatları aytlayan, doğru zatları aytlayan diye. Yok diyen. Bir yerine de bir köpük vermeyen diyen. Bir manat yedirmeyen. Gözkönü dokumentarını çözüm meseleni diyen. Okuyacak mı, işecek mi? Hem de dokumentar. Onun öz devletinizden çözün diyen. Sebep öz devletinizde bir girip çıkmalı şu öz devletinizde diyen. Eğer denme olmasa ben samsık olayamazsam ya kabirleri yalıp berde ağımda olup gurlayalay. Orada hava palanca ver, mümmeşiz ver. O şeyle ben vize düzeltip vereyim, gulyarı gatıp vereyim, palan etip vereyim iptem adın telefonunu adresini çarşıp vermeli. Yok. Ben 10 yıl kulak kesecek olsam, adamı alacak olsam, devlete iyilik üne diyen yetecek olsam yurdunu çıkmaktım.
Şu zatları Kadıklı vurulur. Ömrümde dokatın canıdan sağlatın göreceğimden kovatna. Yok, sizin ömrünüz uzak olsun. Men onun uzak olanı, uzak olmanın hiç tesiri yok. Yani cemiyete peyda getiren adam ömrü uzak olsun. Sizlerin vatanın iyiliğini doğanlaşın ömrü uzak olsun. Ama bu koronavirüs var, anverda atma deyip çişirip böyle palanca adam öldü ya falan etti, pimden etti deyip o çizme acele eten adam ölür. Onun da biznesler var. Onu da Suudi etkilerler. Hem de da pul var arasında. Şu pul mesela ayrı mesele başa olurdu. Ama yamanlık bile hiç açan rahat olmaz. Türkmenistan öz yerine öňen bolupdyr devletimiz. O devletin döräkdir 2004 yıldan beri. Onun öňçüde var respublikamız. Garaş şonýalak belli ulu adamlarımız var bizim. Ulu şaherlerimiz olar tanıtmaly. Gaýgysy Atabaýew ýalyk, Nedirbaý Aýtaýew ýalyk. Tanıtmalı adamlar var, bilmeli adamlar var. Biz häzir şonu tanıdymyz aga. Ýöne başa gaýpy beýlen şeýleň herkim aýbyny açjak bolup, aýbyny görjek bolup, aýpsyz adam ýok. Aýpsyz adam göremez. Diýada. Näme? İlk ödüm ki ilk diye öz köýüňden ýama diýe, soň ýylyň köýünden aýtdylar aýoňlar. Bak gözüňe dönen özgü yaman 4 sene aýalarly gözüňe dönen o peýgamberliň agyny ýokant biziňki, biziň dälimiz. Berde Toronto'da ýaşap ýören 4 sene aýalyň 4 sene çağalaryny ýetim goýdy. Öýsüz goýdy. Onun şeýtdämi entep ýörtdäm atada aňyrda kulak kesdi. Kulak kesben türmäge basyldy. Türmäge basylgandämi aýsym ýene men golum boldy. Biziň golumyz boldy. Men diýip özüm ýewmäýin. Gayret etdiler toğulca golçak şeyle diýdiler. Golçak daýat şu işi etjek adam däşdi diýdim ýene golçak goşulyp alyp gaýtdy şonu. Onu bäri kelip emmädi gözüne ýene pul bilen gyzyklandy. Onda diýdi şeýle azap radiýasyna çykýarsyn $3 diýdi. 30 sent berýär diýdi. Şuňa munduňa diýdi. Onda sen bahaň diýdim $3 30 sent dana diýdim. Bahaň özüň soňuşa satdyrsın da diýdim. Hem tawaty var. Pikir satsan öňüň üçin jan satsan şodur da. O da bir sen aýdy sen dilinde aýtsan kuntydyr da. Bu zatlar onun yanında tawaty ýok. Sen kendin sat ya dilini sat. Ya aňy sat. Şodursun da. Şo bolýan. Ya geldaga işim ýok. Biziň öz dälimiz diýen Toronto'da. Gözüňe dänen Muhammediň adyny götürüp beren. Samsung'my. Osuryan olsa, osun yelini överýän bolsa, içki yelini agynyň överýän. Hiç adam ýok. Her bir materialny alyp gör, yerine jogap bersen bolýar. Aýtjak bolýan zatym ýok. Agyn dogry gurlap, ahwatlar ulan näme gaýtym boldy. İl gün tanıtdy özüni, ýakadyny tanıtdy, kirli ýakady. Yalan söýle ýaly. Ay, Aynen. Kanada adam düzeltip bolmaýar, nime? Şastça. Kanada adam hiç düzeltip bolmaýar. Sen aýtdyň diýmediňmi bir neme goýma gursak bolmasa, dürtme gursak neýlesin ýa türkmenlerimiz. Aýtdyň aýtmadyň bir. Diňe şunu bilýär. Öňe aýtdym men. O ýene başlan tomaşçylar keläňde artýan bolsa, owasyňda alýan bolsa, ýöne biz öz ara gurumuda edýärdik, şahsyk bilen, mudan hapysda bolmasyn bir gülşeýli degişeýlidik. Ýöne arasyna bir gawa aýdymlar goýber, goý. Nime halk aýdymlary bardyr. Gerek bolsa men YouTube'da ýap, YouTube'larda bardyr. Halk aýdym. Goýan bolýan. Авторский право diýip ýapaýarlarda. Şondan. Ay gözlegenler onu. Gözlegenler. Garaşsyzlyk bayramydan mutlu bolsun. Ömrüňizde bu Mudan bayramçylyk bolsun, toy bolsun, mudan toy habaryny şeýle ata watana ýylygynyň 30 ýaşy var, häzir diýsen ýaş. Men ýene 30 ýylyň gözüňde tutýan inşallah nesibese başy şäherlerde, başy welaýetlerde aşgabat ýalyk bolar, awdalanlar, metro gurulur. Hemme zatlar düzeler. Türkmenistan geleceği var. Gynansagan bir kapitulasiýa, bu boş gurulundan zatdan geleceği ýok. Şonu bilip goýaýly. Herkim diliyetede ýan ýetjek adamı özüne getirýär. Men düşünjem şonu ýa. Kew gurulma wagtyda gösterýän gurulşeýli. Endi kitaplar nesibada gurulşyk, onda men zapisi tamamlayan Yazgyny. Men ýewnen aýtdym. Orçça köp ulanýan yazgyny. Tamamlayan da Tutorial.